Qyýdy gördüm. Cennet bagly gül diyarın goýnuna. Gülemengdeş, gül şemally qyýdy gördüm. Düwmeli gül ýaka baglap boýnuna, äleme ýan salan ajap saz gördüm. Biledikler ýalkyn salar goluna, nur şaýlan ýaly gelýän ýolunda. Mehribanym, ýanymda sen bolanda, ähli pasyllary bahar ýazy gördüm. Garymady kekeniň göýe bäwüllen, arzularmy aýra bilmen köňüllen. Gece gündüz dilänim sen Allah'dan, näze bilen benni eden guz gördüm. Mehribanym, ulak goýsaň sözüme, tan soýnaly lälem söýgü sadyna, seredeýin nurana gül gizüňe, näşe gördüğümçe ýene az gördüm. Arslan yer, Tanrym hakdyr kudratyň. Bir kudrata duşup açılsın bagtym. Solmasın umidym, söýgü daragtym. Ak bagtdan dören ala göz gördüm.